Ýanyndaky bolubersin kim bolsa. Diňe ýürekdäki bilen garrarsın. Hemme ýatlap geçen öňkürleri gözüňe ýaşlap, öz-özüňe gargarsın. Şopurdat özüňi ýalňy izliyorsun. Kirpiklerin gussaň bilen eziler. Ýanynda kim bolsa tapagdy ýok, emma ýürekdäki bilen geziler. Şadyansın, şatlanarsın, sözüm ýok, emma gece yine hasrat düzüler. Bir ýyljap bujokda ýatan bolsaň hyýalna ýürekde şüýür geziler. Ozam haýsy da aýrasaly parky ýok. Diňe şoň üçin goşky düzüler. Sen bir ýamandan dönen bolsaň şonu da ýatlamam diýerler. Ýokdaş bolanlyň ýananlar bilen. Ýoksa ömür geçişini ýananlar bilen.